Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dürli döwürlerdäki taryh çeşmeleri görä Oğuz türkmenleriniň Kırınk tiresinden bolan Seljuklar 11-nji asyryň 1-nji ýarymyny Togrulbegiň we Çagırbegiň ýol başlygyny esas paýtagtlarynyň biri häzirki Türkmenistanyň çägindäki gadymy Merv şäheri bolan Beýik Seljuk döwletini esaslandyrdy. Anadolu'dan Hindukuş dağlarının eteklerine çelli, Partaýlygynyň Merkezi Aziýa sehralygynyň çenli bolan aralykda bir ýarym asyrdan gowrak höküm ýüreden Seljuk dinastiýasy Türk, Pars we Arap gatşygyndan emele gelen medeniýeti, sungaty, hususan harby kuwwaty bilen taryh sahypalaryna ösmejek ýyl galdyrdy. Taryh çeşmeleri görä Seljuk türkmenleri gelip çykyşy boýunça 6-8-nji asyrlarda esasan häzirki Mongoliýanyň çäklerini öz içine alan Gök Türk ýa-da Gök Türkmen döwletiniň çäginde ýaşan Oğuz taýpalarynyň göz başarýar. 8-nji asyrda Hazar deňizi bilen Aral deňiziniň arasyna Oğuz Ýabgu döwleti ýa-da Oğuz Türkmen döwleti esaslandyrylýar. Seljuk milatdan soň 902-1009-njy ýyllar aralygyna ýaşap geçipdir. Seljuk we onuň kakasy Dukak şol döwürlerde Sevitde höküm süren Hazara döwletiniň goşunyny ýokary derejeli harby serkerdeler bolupdyrlar. Käbir taryhçylar Seljugyň dini anancynyň Ýewrey dini bolan bolmagynyň ahmaldygyny aýdýarlar. Sebäbi Hazara döwletiniň eli tagatlygy esasan Ýewrey anancyny eýiripdirler. Seljuk 300 töwre atlysy bilen 986-njy ýylda häzirki Gazagystanyň Demirgazyk güni batyryna ýerleşen Jent şäherçesine gelip ýerleşýär. Ol bu ýerde islam dini bilen tanışýar we 23 ýyl soň 1009-njy ýylda 107 ýaşda aradan çykýar. Beýik Seljuk döwletini esaslandyran Togrulbeg we Çagırbeg Seljugyň awtyklary bolup 1037-nji ýylda gadymy Horasan Sevitine taryhda ýyl galdyran Seljuk döwletini esaslandyrýarlar. Dünýä türkmenleriniň bu sany orta asyr türkmen taryhynyň özüne emele getiren Seljuk imperatorlugy döwrüne türkmenleriň eýe bolan ýaşaýyş medeniýetine, sunugatyna we edebiýatyna nazar aýlamagy finansiýar. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Hudaýberdi Merv şäher Beýik Seljuk döwletiniň paýtagtlarynyň biri bolupdyr. Seljuk döwleti taryh sahypalaryna möhüm orna ýeleýär. Indi gepleşigimiziň başyna şol döwrüň şertlerini suratlandyryp bermisiňiz? Şol döwrüň taryhy, syýasy şertlerini suratlandyryp bermisiňiz? Seljuk döwletiniň döwlet dili haýsy dil bolupdyr? Ol bilen aýtmaly zat häzirki Mary Owasy Bayram Aliň Demirgazyk tarapynda ýerleşýär. Şol ýerler Bayram Aliňiň öz şäheri de şo çörekler gaty irki zamanlardan meşhur ýerleriň biri bolupdyr. Sebäbi şo döwürlerde Murgat deriýasy gaty suwly eken. Ol gaty aşaklara çenli baryp ýetipdir. Şoň üçin häzirki Garym çölüne Kişman diýilen bir ýer bar. Şol ýerden gaýdan medeniýet ol ýerde gaty ir zamandan başlanypdyr. Soňra şol gäwür wala bar ta islam dinine çenli beýik merkezleriň biri hem Seljuklaryň buran paýtagty. Şol paýtagt bir aýratyn orun eýelýär şol ýerdäki taryhy döwürde. Sebäbi tarih onun öňüm, soňum bar. Hatda soňky döwürlerde has möhüm ähmiýetde eýe bolupdyr. Ýöne biziň bu ýerde indi saýlanyp galynan obyekt Mary Seljuklar döwleti bolan soň Seljuklara geçmeli bolýar. Seljuklar döwrüne, Seljuklar döwletini guranlar türki taýpalar bolupdyr. Şol seniň aýdyşyňaly Kınık kanyň şagalary hasap edilýär. Olar türki dillerde gurulapdyrlar. Türki dilleriň dürli aýratynlyklary bolupdyr. Inni şu wagtda çenli alimlaryň arasynda dürli jedeller gidýär. Näme üçin Seljuk döwletiniň dili Fars dili bolupdyr diýip. Elbetde men bu meselelere düýplü girişip biljek däl, ol urdan men bilermen däl, ýöne uly höwes edýän bilesim gelýär. Sebäbi men şu ýerde dogdum, ösüp ulalım. Häzir hem şol toprak meniň gözümiň öňünde. Şonuň üçin bar bolan çeşmelere görä
Ayratynam şol döwürde ýaşap geçen iň beýik dilçi alim Mahmud Kaşgarynyň ýazmagyna görä türkü dili kämilleşmändir. Ýagny bir bütögi dile öwürlüp bilmändir. Onuň aýry-aýry bölekleri bolupdyr. Şol käbir bölekleri, käbir şahalary ýagny dialektler hatda bir aýratyn dil hökmünde tanalypdyr. Meniň pikirimçe şol sebäp ýa-ni dilin kämilleşmedigi, dilin birleşmedigi Selçuk döwletini döwlet dilinin türkü dil bolmak mümkinçiligini peseldipdir. Şonuň üçin hem Selçuk döwletiniň dili Fars dilinde gidipdir. Ol sebäbi Selçuk döwleti Fars dilindäki alimleri köp peýdalandypdyr. Şolary işe çekipdir. Şolaryň mümkinçiliklerini ulanypdyr. Şonuň üçin hem şol dil ýörgünli bolupdyr. Egerde şo döwürde türkü dil döwlet dili bolan bolsa, onu häzirki türkmen diliniň ýagdaýy gaty ýokary bolardy. Ýöne ol hut şeýle bolmandyr. Beýik Selçuk döwletiniň iň soňky sultany bolan Sultan Sanjaryň mawzeleyi häzir Mar welaýatyna ýerleşýär. Sultany geçmişde kaşaň mawzeleyi dikilipdir. Häzir Sewitde Selçuk döwletiniň galan nähili ýadygärlikler bar? Selçuk döwletinden galan ýadygärlikler, bölek ýadygärlikler bar. Onsoň olaryň şol wagtyna görä almaly. Meselem şol Selçuklar döwleti 12-nji asyrlarda, 11-nji asyrlarda, 11-nji asyr, 12-nji asyr, 13-nji asyryň başy diýip alsak, şol döwürlerde bayramlar, meselem bayramlaryň özünde bir näçe ýadygärlikler bar. Şoň bilen birlikde beýlik etraplarda Bokybazar, Mari, Tagtabazar, ýol öten Türkmen gala ýaly etraplarda şeýle hem bayramlaryň aşakçysy häzir ol ýere garowum etrapy diýilýär. Şol ýerde de ýadygärlikler bar. Şolardan bir ulularynyň biri Ulu Gyzgala diýilen gala, ol kerwansaray bolupdyr. 8-nji asyra çenli ýaşap geçipdir. Şoň bilen birlikde de Gurtlu depe diýip bir depe bar. Onuň Durnolu depe diýip bir depe bar. Durnolu depe galasy diýilýär. Şolar ýaly ýadygärlikler bar. Ýöne şu ýerde bir möhüm wada aýtmak gerek. Selçuklar döwletine degişli ýadygärlikler Türkiýede de bar. Türkiýede meselem bir galanyň girilgesi galypdyr, awat galypdyr. Şonuň üstüne ägirt uly saýban gurup şu Selçuk döwletiniň galanyň bölegi diýip ýazypdyrlar hem şonu suratyny alyp ýaýradypdyrlar bir poçta hatyk hökmünde de ulanýar ol şeýle uly goragy bar. Ýöne Türkmenistanyny aýratynam Marda şol gadymy Marynyň öz oturan ýerine şol ýadygärlikleriň şolar ýaly goragy ýok. Olar goragsız bolup geldiler. Selçuk döwletini Togrulbeg we Çagyrbeg esaslandyrypdyr. Çagyrbegin ogly Alparslanyň döwrüne imperatorlygyň çäkleri hasy giňäpdir. Alparslan döwrüne Selçuklar Gunuwatarda Bizantiýa çenli barıp ýetipdirler. Ýüzlerçe müň ine 400 kilometr çenli uzap giden şeýle giň territoriýada haýsy medeniýet, haýsy sunugat has täsirli bolupdyr, has öňe çykýar. Men edebiýatçy da men şoň üçin her kim öz tarapyna ýanmas ýa. Şoňa görä de meniň aýtjak bolýardym owul bilen Marda Selçuklar döwrüne fizika degişli ilim ösüpdir, astronomiya ilim ösüpdir, fizika degişli, herekete degişli ilimler ösüpdir. Şonuň bilen birlikde de poeziýa ösüpdir. Poeziýa gaty ýokary derejä baryp ýetipdir şu döwürlerde. Şol döwrüň poeziýasyny belli türkmen alimy Aşyr Purmeret işledi. Soňra ol döwlet bayragyna da münasip boldy bir iş üçin aýratyn kitap bolup çykdy Selçuklar döwrüniň edebiýaty diýip. Şol makalalardan görnüşine göre şol döwürlerde esasy medeniýet poeziýa bolupdyr. Ondan öňkü döwür alsak, meselem Selçuklardan has erkirek döwür alsak, onu aýdymsaz medeniýeti de gaty güýçli bolupdyr. Şol döwürlerde Barvat Merwezi diýip bir adam ýetişipdir. Ol Edil Sultan Sanjaryň ýadygärliginiň gündügor tarapyndaky galada, Gäwur galada kemale gelen adam Barvat Merwezi ol şeýle bir ukyply adam bolupdyr. Aýdym bilipdir. Dürli saz gurallaryny sazam çalyp bilipdir. Barvat Merweziň medeniýeti diňe Türkmenistanyna däl, häzirki Özbegistanyň çägine aýratynam Täjikistanyň çägine has ýörgünlüği. Meselem Täjikistanyny Şaşmukom diýip bir tapyr var, ýagny 6 mukam. Şol mukamy esaslandyran Barvat Merwezi diýip aýdýarlar. Bizde
häzirki döwürde bir göze görünip duran ýadygärlik ýelpedelendi diýilen aýdym bar. Şol aýdymy Barwat Merwezi döredipdir diýen şaklamy bar. Şu arada belli täjik aýdymçysy Jorbek Murat şol ýelpedeliğinin Barwatdan gaýdanlygyny aýdýar. Şol aýdymy şonuň özüniň hem aýdýanlygyny bize gurrun berdi. Ýagny türkmen dilinde aýdýanlygyny bize gurrun berdi. Ine şolar ýaly medeniýetler bar. Şekillendiriş sunuwatyda bolon bolmagy mümkin. Sebebi halk rowayatyny bir gowy iş galypdyr. Bir kempir Sultan Sanjaryň öňünden çykýar. Sultan Sanjara arz edip çykýar. Şol gravyura eseri 12-nji asyrdan galypdyr. Bir aýratyn bir ýadygärlik, bir ören möhüm iş. Bir garry giýje ünlü tara dokuyar eken. Şol tarafından bir näkesin biri gelip şu padşa gerek, Sultan Sanjara gerek dip onun elinden alıp gidýär eken. Şol kempir günlerde bir gün Sultan Sanjaryň atlylarynyň öňünden çykyp Sultan Sanjardan şonu talep edipdir. Ine şol şekilin gravyura işi häzirçenli saklanyp galypdyr. Ine görüşimiz ýaly gadyny Maryanyň medeniýeti saat sunwatynda da, aýdymda da, şekillendiriş sunwatynda da, edebiýatda da, şeýlehem ilmde da bar. Bu daýrda Seljuk döwletiniň döwlet dili parseli bolupdyr diýdik. Ýöne geň ýeri ilkinji türk sözlügi Divani Lugat-ı Türk Mahmud Kaşgarly tarapyndan Seljuklar döwrüne ýazylypdyr. Seljuk döwletine siziň pikirinizçe türküligi, etniki kimligi ähmiýet berilipdirmi? Elbette, ören ýokary ähmiýet berilipdir. Sebebi owal bilen Mahmud Kaşgary barada aýdylanma, Mahmud Kaşgary häzirki Islyk Köýüň ýakasynda dünýä inipdir. Soň Kaşgar şäherine, Kaşgar şäher häzir Hytaýyň çägine girýär. Ýagny Sinjiyan welaýaty Uýgurlar ýaşaýan, ollarda köplük bolup ýaşaýan, Uýgurlaryň köplük bolup ýaşaýan ýeri. Soňra dürli sebeplere görä süýşüp ol raga barıpdyr. Şol ýerde Seljuk hanlarynyň ýardymy esasyna oturup işläpdir. Hem şol senin ýatlap geçen sözlügiň Diwan Lugat at-Türk ýazypdyr. Ol dünýä medeniýetinde ören uly iş, ilkinji düşündürüşli sözlük, ilkinji dil baradaky düýpli iş ören baryp 12-nji asyra degişli. Ol öz işiniň köp bölegini Seljuklara bagyşlapdyr, ýagny türkmenlere bagyşlapdyr. Türkmenleriň taryhyna, gelip çykyşyna, şeýlehem türkmen halk dörejiligine, nakyllaryna, türkmen sözlerine bagyşlapdyr. Şol böleklerin ählisini türkmen alymy Sapar akally jemläp Mahmud Kaşgarynyň sözlügi we türkmen dili diýip aýratyn kitap edip çykarpdy öz döwrüne. Ýene de Mahmud Kaşgara gelsek, Mahmud Kaşgary türkmen sözüni baryp İskender Zülkarneyn, ýagny Aleksandr Makedonskiň döwrü bilen baglanyşdyrýar öz sözlügini. Türkmen diýen sözü Türkmenzeş diýen sözden gelip çıkıptır. Türkmen end, ýagny İskender Zülkarneyn şol ýere gelenine bir ýerdäki ýaşaýan millet türkleri meňzeş diýip atlandyrypdyr diýip şol rowayaty peýdalanýar Mahmud Kaşgary. Görýäňizmi, bu eýän biziň eramyzdan öňkü döwre geçýär. Ýöne günden göni türkmen diýen sözüne gelsek, galyn ýadygärligi gelsek, onu türkmen diýen sözüni ilkinji gedek 10-njy asyrda Arap alymy Makdisi ulanypdyr. Onu mukaddesi de diýerler, ýöne köp çeşmelerde Makdisi diýilýär. Inni ýene de Seljuklaryň şäherine gelsek, gadyny Mara gelsek, şol Sultan Sanjaryň mawzoleyiniň günorta tarapyna Buruyda Wawa diýip bir öwliýa bar, gonumçylyk bar. Şol ýerde gabyrüstü daş bar. Şol daşy görmek mümkin. Ol baryp islendik adam görüp bilýär. Ol gabyrüstü daş, şol daşda ýazylyşyna görä men diýe burayda, men diýe türki dilli halklaryň arasyna geldim. Men türkleriň arasyna geldim diýe. Şol ýerde de ýaşap, işläp, soň şol ýerde de ölýär. Ol ýadygärlik eýen 8-nji asyra degişli. Has irkirat döwrü degişli. Häzirki Kyrgyzstanyň Isyk Köz hewtünde dünýä inipdir Mahmud Kaşgarly. Ýöne soň Sinjanly ýaşap geçipdir. Ýöne Diwan Lugat-ı Türk eserini Bagdatda ýazypdyr. Bagdat şo wagtlary Seljuk döwletiniň tabinligindämdi. Dogrymy, şu Bagdatda ýazdymy şol işini? Dogry. Ol Bagdatda ýazdy. Şol pikiri ýa-ni ýatlap geçen alymymyz, türkmen alymy Sapar akally da tasdiklaýar.
Hormatly dinleyijiler, siz bu söhbetdeşiň dowamyny öňümizde köpreşigimizde dinläp bilersiňiz.